Mari vilayetinde hovanın temperaturası gündizlerine 40 gradustan aşayan şu günlerde Bayramal etrafının yaşayıcılarının ağız su üpçünçlüğü kesildi. Yerli hakimiyetler ençeme günväri dowam eden böktönçlüğün sebeplerini düşündürmeden ilatın ağız su üpçünçlüğünü etrafçılara su uloglaryny iýermek bilen ýola goýmaga çalyşýarlar. Ýöne çäkli möçörde iýerilen su uloglary hem yaşayıcıların talabyny ödäp bilmeýär. Bayramal etrafynyň we şäheriniň yaşayıcılaryna indi 10 günväri ağız suwu hadaly berilmeýär. Bu Tomson ıssy günlerinde adamlara, hususan da şäher ýaşaýjylaryna hasta yaramaz täsir edýär. Suw ýetmezçiligi derarly, uly adamlaryň köpüsi hajathana zerurlyklary üçin daşary gidip gün görmeli bolýar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 14-nji iýunda aýtdy. Yerli häkimetler suw üçünçlüğünün kesilmeginiň sebebi we onuň haçan dikeldiljekdigi barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine göre yerli su idarasynyň we öý dolandyryş müdürlikleriniň resmileri de su üpçünçlüğünün kesilmeginiň sebäbini düşündürmeýärler. Olar diňe bir ýerde turbanyň ýarılan bolmagynyň mümkindigini çaklamak bilen çäklenýärler. İşgärler içimlik suw nireden alaly diýen sorawmyza satyn alaýyn diýip jogap berýärler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda häkimetler ilatyň suw ýetmezçiligini Bayramaly şäheriniň köp gatly jaýlarynyň ýaşaýjylaryna suw uloglaryny iýermek bilen çözmäge çalyşýarlar. Ýöne ýaşaýjylar günde bir gezek iýerilen bir suw ulogynyň ýüzlerçe hojalygy niýetlenendigini aýdyp, bularyň ilatyň suw talabyny ödäp bilmeýändigini belleýärler. Ulaglarda getirilen suw hajathana dädi agyz suw zerurlukları üçin bolsa da köp adama ýetmeýär. Sebäbi Tomson ıssy günlerinde adam organizmi suw has köp talap edýär. Şol sebäpli köp adam plastik çüýşeleri, gaplanyň suwlary satyn almaly bolýar. Olaryň ýarym litri 2 manada durýar. Bu köp hojalyk üçin gymmada düşýär. Adamlar suwu juda tygyşetli ulanýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Oba yerlerinde bolsa ýaşaýjylar ýörüýte suw uloglaryny çagyryp, emeli howuzlara suw guýduryp, suw zerurlyklaryny üpçün etmäge çalyşýarlar. Bu ortaça 200-300 manada barabar bolýar. Bu usul ykdysady kynçylyklaryň arasynda gurupdan düşen köp maşgala üçin aşa gymmat düşýär. Bu maşgalalar 3-4 hojalyk bolup, bir howuza suw guýduryp, onuň tölegini we suwuny bölüşýärler. Adatlyk agyz suw üpçünçlüğünün kesilmegi we onuň sebäpleri barada Bayramaly etraf we şäher häkimliklerinden şeýlede suw idaralarynyň resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda suw ýetmezçiligi ýyllar boýu problema bolmagynda galýar. Ýöne ýurtda soňky bir näçe ýyl bäri bu mesele ýitileşýär. Adatlyň ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylary oba ýerlerinde ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, şäher ýerlerinde wagtal suw üpçünçüliginiň kesilmegi barada ýygyderli maglumat berýärler. Halkara guramalary dünýäniň beýleki ýurtlary bilen deňeşdir Türkmenistanda suw ýetmezçiliginiň has agyrdygyna, emma şonuň bilen birlikde suwuň aşa sarp edilýändigine ünsü çekýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Oba hojalygy edarasy 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanda suwuň harçlanmagynyň krizis derejesine ýetendigini ma'lum etdi. Bu aralykda hünärmenler Taliban ýolbaşçylygyndaky Owgan hökümetiniň Amuderiýanyň akabasynyň ugrunda gurýan Ägirtuly Koştepe kanalynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nobatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň suw üpçünçiligine howp saljakdygyny duýdurýarlar. 2022-nji ýylyň martynda gurulyp başlanan kanalyň gurulşynyň 5 ýylda tamamlanmagyna garaşylýar. Türkmen medeniýetine görä Türkmenistanyň suw serişdeleriniň 95 götürümni Amuderiýanyň suwu üpçün edýär. Türkmen häkimetleri we Berk döwlet gödäwçiligindäki medeniýet serişdeleri ýurtda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gödäwçilikde saklamak meselesini wagtal gozlasalar da suw üpçünçiligindäki problemalary açaçan boyun almaýarlar.